Salam, hormatly ýurtdaşlar. Gysgaly ýagdaýda efire çykmaly boldum. Ol hem Türkiýedäki helakçylyk bilen baglanyşykly. Maňa habar bermeklerine göre ýanky Mähri Anjykowa ady we familiýasy orta ýaşlaryň akydenan denan masala bu Gaziantep şäherine yer titremeleri aradan çykypdy. Häzir ol beýleki wepat bolanlaryň arasyna ýatyp, soň ýanky Mähriň hosarlaryny gysgaly ýagdaýda özleri olary birincine habar ýetirmeli, tanýan bilýänleriniz bar bolsa, watandaşlar. Onu soňra olar şotat zaň edip nähil terde jaýlanjak, özleri jaýlanjakmy ýa eger özleriniň habar bolmasa onu saklawan boljak galla bir ýagdaýda diýmek beýleki wepat bolanlar bilen bile bir ýerde jaýlanjak diýilen habar gelip ýetdi. Şoň üçin haýş edýän sizden hormatly ýurtdaşlar, ady Mähri, familiýasy Anjykowa. Tanýanyňyz, bilýäniňiz bar bolsa, ýygyna galan dogan garyndaşlaryna Türkmenistana zaň edin, habar berin, ýetirin. Ertire çelli bellisini etmeli, sebäp soňra onu saklap boljakkan. Atkan adam otaydı. Wepat bolan. Ýaşaýan şäheriniň adam Gaziantep'di. Şotaydı. Ýene bir ýurtdaşymyz ady Aýnawat, familiýasy Piriýewa. Hatay şäherine agyr ýaraly ýatyp, özüm 27 ýaşynda diýip aýdylýar. Onuň dogan garyndaşlary, hosarlar bar bolsa, hökmen habar tutun. Şonu sizden haýyş edýän, ýa ýetirin şoň dogan garyndaşlaryna bilýänler gözläp aktaryp berenler. Şol Hatay şäheriniň keselhanasyna ýatyp, aýdyp keselhana men biljekkä, ýöne telefonu bardyr, ýanyndadyr, belki doktorlar alar, ýa şepagat uýalary alar, hökmen bir alar telefonu, eger dogan garyndaşlar jaň etse. Ine şolum ören wajyp diýip menden haýyş etdiler. Ondan ýene de atlary belli bolmadyk, Türkmenistanly talipler aktarylýar. Oňam at familiýalaryny şuny ýetirer diýdiler, ýöne halmyrada oşaran aýdyplar, dogan garyndaşlary biler ýaly diýip. Gahrman Maraş diýe, Gahrman Maraşda 4 sany Türkmen talibinden habar ýok. Indi kun mary habar hatyr ýok, ýitirim bolupdyrlar diýmek bu. Näme bolany belli ýok, belli däl. Ýene de şol Gahrman Taraşda bir talip gyzdan kun mary şuny kilenjigin bolýardy, hiç ýyl habar ýok. Olar wepat bolanlar diýip çaplanýarlar, sebäp habar berilenak ýöne atlaryň familiýalaryny aýdyn diýdim, dogan garyndaşyna ýetirer ýaly. Eger bilseňiz, başga da bar bolsa, tanýanyňyz bar bolsa, habaryňyz dolu, maglumatyňyz bar bolsa, gerek bolsa biziň kanalymyz üstü bilen Türkmenistanyň halkymyza ýetirelik. Ýok başga kanallardan ulanıp, başga ýollar bilen dogan garyndaşlaryna ýetirjek diýseňiz, olamaz diýişiniz bu ýöne. Hökmen şol işlerde burada chetde durmalar ýurtdaşlar. Bilşimiz ýaly şu günkü sagada çelli maňa berilen maglumata göre Türkiýede jemi 3549 adam yer titremede wepat bolupdyr. Ýene de 22168 adam türlü yara şikes döwük genjik bilen keselhanalara ýerleşdirilipdir. Bilem hemmesi däl. Dün aýdyldy da şol saparaga bilen eden söhbetdeşligimizde 10 velayetde şular ýaly gatyly helakçylyklar bolar. 10 welayetin ýylaty 10-15 millionlar diýip çak bilen aýtdy sapara, ondan köp bolmagy mümkin ýa. Wepat bolanlar ýa kesegiň aşagyna galylar, ýumurlan jaýlaryň aşagyna galylar. Düňkü sowukdan soň şu gün
näme bolupdyr ol belli däl. Ýene de dileg edýär biri bardan belki aman galany bolsunlar. Ýöne gize minus gradusly ol harabalyň aşagyna diýir çykjak adam we az bolma çemel ýurtdaşlar bolşy ýaly tragediýany kabul etmek gerek we özüňize gerek we degişli netijeni çykarmaklymyz zerur. Berde göz ýaşdyk bolum gerek gal. Ähli uzur gaýratyny bir ýumruga döwüp hereket etmek gerek. Şoň üçin siziň hem maňydan haýyş Türkiýede hana fondlarmy hasaplarym açylypdyr 20 TL'den geçirýärler diýe. Gaýrat edin mümkinçiliginiz bolsa şo puly geçirin yerli yerden olam siziň strategiýa goşandyňyz bor. Hökmen şu ýerde biz milletdigimizi, halkdygymizy hökümetten jenaýatkar topardan tapawutlykda Türkiýe milleti bilen dogan garnyş gatnaşygymyz ozalym bolup innen gelecekde bolar diýen niyet bilen hereket etmemiz gerek. Ýani Türkiýe dilli milletden gelejegi hökmany şertde Turan birligi bilen bagly bolar. Olam hökümetleriň ya baş tutarlaryň baglanşygy ya birleşigi däl halklarymyz birleşer. Ene şoň üçin häzir wagty geldi beýlimiz ber guşap diýişimizi gysyp başardygymyzdan el kömegini, dil kömegini hökmen etmeli, Türk halkyny duýgudaşlygymyzy bildirmeli, barlygymyzy bildirmeli, türkmenligimizi bildirmeli. Şonu hem men sizden haýyş edýän ýurtdaşlar. Indi ýene dilime getirmeli bolýan aýtmasam boljak gal. Ol Watan Satan programasyny düýün ýanky 6-njy gün aýyň 6-syna bagyşlan 2-nji aý fevral düýün men şol öz çykyşymda da 1-nji aýdy goýup durun şol gaýry hasrat bilen bagyşlarsyňyz bolýar ýaly ýalňyşlyk ýöne şol 6-njy fevralda Watan Satan programmasy şu maatdan şu häzir efire çykjak wagtdan hasaplasam 20 saat mundan ozal eden çykyşyny, aşam çykyşyny 6-njy gün eýem saat 4-de yer titräň bolsa bilem saat 8-lerde 9-larda goýýan bolsa diýmek 16 saat 17 saat yer titremeden soňra Watan Satan programmasyny ilk başdan ol Lellimiň ogly çykyş edip ay ene ol ýanky ol o welaýetde beýle, bu welaýetde beýle ýanky sanly ýeme bilen wideoň üstü bilen hasabat soranmaly golasyna akyrardan. Soňundan ene bir gutlyk edipdir, özü gutlaýar Zimbabwedaky bir prezidentiň belli bir toý bayram çagyny. Oň ýygynyň ene iki sözde hem ogly hem atasy ene yer titreme bolupdyr. Öz gynanjymyzy, duýgudaşlygymyzy bildirýär. Türk halkyny nämetine diýip, ýygyň akylynyň, ganylynyň ýygy arasyny şo bilenem sowuly. Şol tragediýa barada düýpli. Ýa-da şol tragediýa barada boýunça biz häzir gysgaly ýagdaýda ýam beýleki döwletler, töwerekdäki goňşy döwletler, Özbegistan, Gazakystan, Kyrgyzstan ýa biz häzir ýam samalyot bilen ugratdyk MÇS-imizi ýa kömek yemelimizi diýip kelamagy dilýarmadylar. Şol paçygaly ýagdaýdan soň 32 saat geçenden soň bular bir samalyot ýükläp içinde näme ýükläpdir bilem zat onyny Türkiýe dogurlymyza kömek diýip ugrady. 34 saatdan soň boljagy bolly bir gece 10-15 milyon adam öýsüz ugdarsyz şu kışın aňzagyny köçede oturup geçirdiler. Ýakara odunam ýok, olar gyzynary öýem ýok. Öýe ugdarsyz galylar. Öýler bitin galylar, içine girmäge gorkup daşarda ýatdylar. Näçe milyon adam. Hani biziňkileň insaby. Bular türkem däl, bular türkmenem däl, bular musulmanam däl. O Mekkan warum aýaklaryny pohlak gaýtdylar men şey diýip düşünýär. Yine de şu taýda bular edýän oýunyna seredin atal oglum. Oglum şo bir ýazgyny aýdýar, atasam şonu aýdýar. Türkiýe hökümetine beýleksini. On ýa-da
hamany Azerbaýjanyň prezidenti Aliýew bu hemen Gurbanulyny şol halk maslahatyna başlyk saýlanyny milli lider bolupsyň diýip gutlaýan ýöýdi. Ey heýwan, sen ol ýygnagy 20-nji ýanwarda geçirdin. Düýün bolsa 6-njy fevral, ondan bäri 17 gün geçdi. Näme gerek beýle oýun? Ha? Ol Azerbaýjan halkynyň ýüregi ýanyp dur Türkiýede bolundady. Siz bolsa olaň yarasyna duş sepýäňiz. Hamana düýün seni Aliýew gutlanýaly. Oň ýadyna gutluk düşýärmi? Ha? On gözünle okup bolsa sen maňlaýyndan çüýlejek. Şu edýän haramzadalyklaryňyz üçin. Yine de men dilime getirmeli bolýan watandaşlar bagyşlan ol paýyş sözler şu mahavatlandırıp otur, dünküsünde de ay ene bizim milli lidermidi. Men aýtdym ozur, şu saýlanan gününe. Bular ýaly haramzady milli lider bolma haqqy ýok. Hiç bir kanun nuktaý nazardan. Oň ady milli pider, ýene bir gede gaýdýar. Bu bir paýyş sözler. O bir siyasi dilde aýdylýan söz. Vladimir Ilyich Leninin 54 doğumunun bir yerine yazılgı dur, öz karşıdaşlarına şu 200 adamları yani politiski prostitut gibi aydiyada ya attak ya siyasi küntüler ya da celepler deyip. Bula küntem der, celevem der, ol pideri, ol payış söz der. So söz için suda veriyen olsa men tayyar. Men onun eczetine, bacasına yetemek. Özüne diye. Edip oturan cinayetine doğru dürüst baha veriyor. Şon için. Hey beýle de zat bormy? Yurtdaşlar, watandaşlar. Bütün Türkiýe halkyny ezer çekip matam ýa tutup otyr. Bilim otaýda orunmasarlaryndan ýanky hasabat soran bolýar, ýygyny gutluk kabul eden bolýar. Ýygynyny o 20-nji ýanwarda edilen gutluk getirip 6-njy fevralda sokýar. Azerbaýjan halky matam tutup otyrka Aliýew seni gutlajakmy? Ha? Ýa-da oň mezlisiniň başlygy seni gutlajakmy? Haramzadalar, atalogul. Ikiňi de degişli söz. Ýa-da Türkmeni Azerbaýjan halky bilen gyrgyşdyrmakçy bolýaňyz. Putin merdim size şunu ýaly. Görkezmäni. Çekçek jedaňyz gata agyr bor. Men kanunyň çäginden çykmaý. Ýöne şu kanun boýunça da çekçek jedaňyz gata agyr bor. Şu menin atyp öldürseňiz hem az diýip özüňiz haýyş edersiň. Ýöne çekçek jedaňyz gata agyr bor. Onuň öňünden aýdýar. Sizin bu görkezýän zulümňiz Türkmeni ýerden alyp ýere sokuşuňyz üçin sizem 7 gede bölüp 8 gerek diýrilmeli bolsun. Ol nagyt siz aýdylyp oturýardy. Hormatly ýurtdaşlar, ýene bir gezek sizi ýüz tutýan. Şu taýda millet bolup jebisleşmeli ýerimiz geldi. Birege ozar gol uzatmadygym bolsaň şuň kun edin şonu. Busup bukunup ýatmaň her biriňiz öýüňizde. Bir de geçer dädip. Ya hemme zady Allah tawsyryp oturma. Allah aýdypdyr. Diýilişine göre menden bereket sizden hereket dip. Edin şonu, hereket edin. Yeri geldi. Enne şol döwletde siz şun şeýlap ýaşap ýörsiňiz. Azda kana gazanç edýäňiz, ýygyňyza garalary eklep saklap otursyňyz. Şu döwletde ýaşap. Enne bu döwletiň başyna ene şolar ýaly ene betbagyçylyk geldi. Hiç kime meni görkezmesin. 48-nji ýylda boldy, bizde de şu ýaly betbagyçylyk. Ýöne o döwür SSR bolanyň derlew düzeltdiler. Emma şu kun Aşgabat ýykylsa, bir döwlete gelmeýän golaýyna. Sebäp 3 tane haramzada onka niyaz bilen ataloğun üçüsi Türkmen halkının adyny, abraýyny, ýurduny ýere sokdular. Şoň üçin indi biz halk bolup täzeden dikelmeli ýerimiz geldi. Görkezin näme gujur gaýratyňyz bar bolsa, kömek edin. Hana halk, hana ýumurlyp ýatan Türkiýe. Gayrat edin, hemmäňizden şol haýyş. Borunny wagtyňyz köp alyp oturmaýyn. Eger ýene habarlar gelip gowuşsa Türkiýeden men size ýetirer duran watandaşlar. Ýöne ýanky agdalan familiýalary ýazyp alyndy. Türkmenistanyny tanýanyňyz bar bolsa, ýygyna galan enatalaryny, howsarlaryny jaň edip aýdyn. Bu elbetde agyr habar. Menem size begen waýdamak şunu ýöne irçilikdir. Toý bilen ýas bile gelýär.
gayrat edin aydın. Ya bolmasa şol en atalarının telefonunu verin, men özüm derden zaň edip aýdyn. Eger size agyr düşýärmez. Borunu sağ oturun, giyeceğiniz rahat bolsun, başınız aman bolsun, esasanyp Türkdäki garyndaşlarymyz, dogallarymyz, watandaşlarymyz, ýurtdaşlarymyz sağ oturun. Ýurtdaşlar, şu günkü beren maglumatymyzy dowam etdirýär. Ýene-de gelip gowşan habarlara göre, ýanky şol Kahraman Maraş diýilen şäherdäki okuwjaý bar şu taýda. Şonu okuwjaýynyň ady Süýtli Imam diýer. Ya Süýtçi Imam bagyşlan. Süýtçi Imam Uniwersiteti bar şu taýda. Şol ýerde okap beren bizim student ýaşlarymyzyň häli aýdyp berdim, dördüsi ýitipdir ýa-da wepat bolupdyr diýip aýdyldy. Indi şolar tasdiklaryny ýöne familiýasy aýdylmady, atlary berildi. Iki ýigit ýanky Daşowuzdan, iki ýigidem Mardan. Ýigitleriň ady biri Arslan, Daşowuzly ýigit, beýleksem Aýmyrad, olum Daşowuzdan. Aýmyradyň howsarlary eýe çykypdyrlar, owa tapypdyrlar, habarlaşypdyrlar. Indi özleri bir çaresini görürler, nerede jaýlamaly bolsa şey diýip aýtdylar. Sonra ýene-de şol uniwersitetiň studenti Ady Gülsultan özü marly bolmaly, ýöne şonuň owadoşy bir belli adam diýip aýdýarlar da, ýanky Mary welaýatyny tanalýan ýanky bagşy Şamrat Orazowyň owasyndan. Ine şol gyzdan Gülsultanyň ikun mer hiç ýyl habar hatyry ýok. Eger bilýän adam bar bolsa, habar beriň dogan garyndaşlaryna ýa bize ýazyn, ýa telefonu uradyn, ýöne aýdylyşyna göre şol watandaşymyzyň ýa şol gyzyň ýaşaýan jaýy dolu ýumurlypdyr diýip aýdýar-da, çöküpdir. Ine bu habarym bar. Enne ýene-de şol Kahraman Maraşda Mastuna ya Mestuna Kurbanova Türkmenistanyň grajdankasy ya grajdanini. Ol hem şol ýanky Süýtçi Imam Uniwersitetinden student, 20 ýaşlaryna gyzyp, hiç ýyly habar hatyry ýok şonun ikun märdi aýdylýan. Bilen gören eşden bar bolsa habar ýetirin, ýa dogan garyndaşlaryna ýa bize soň aňyrlygyny soň gerek wagty kim sorasa habar ýetirir. Indi ýene-de siziň dikkatiňize ýurtdaşlar şu real maglumat bar. Egerde şol ýanky ýer titremede Türkiýanyň istenlik şäherine, welaýatyna, ilçesine, nerede de bolsa howa yaralynan adamlar bar bolsa, ýa-da ýok olanlaryň howsarlar bar bolsa, ýer tutup bilersiňiz, şol welaýatyň welisine waliye diýip aýdýarlar diýär-de, gubernatory ýa-da biziň dilimiz bilen aýtsak häkimi bolmaly. Şoňa ýer tutsaňyz, onu şol yaralananlarym ýa-da ýanky ýok olanlarym aviasiýa samalýoty bilen bar da ýöreýti Gyzyl Haç samalýoty bar. Şolaryň ullanýan onu mugut yaralarym ýok olanlarym Istanbul'a ya Ankara'mı nire geçirmeli ya göçürmeli bolsa şonu döwletiň hesabyna edýärler. Şunu ýatdan çykarman şu hyzmat muğd edilýän Türkiýede hiç ýyl para vermek ya pul hazırlamak gerekli ýok. Kim ýaralan bolsa ýer tutup berersen şu yerli waliýete ýa-da hökümete. Olum bar. Sonra ýene näme bar? Adana şäherine geçeýli, ben belki ýalňyş tutýan bolmagy mümkin. Şäherleň adyny ýurtdaşlar bagyşlarsyň sebäp men Türkiýa şäherlerini beletçiligim ýok, onun üçin bildigimden ýa dilimiň öwürliginden aýdyp berýän. Adana diýe şol şäherde biziň Türkmenistanymyzdan 11 sany student barada gurrungy diýe. Olaň hemmesi bir bilen tanışýa bir ýerde okansaň, bir tanıyan bolmaly. Indi şol 11 oglanyň üçüsi eýem özü barada habar beripdir, janymyz sag ýa biz bar ýa-da diýerdi. Emma galan 8 oglanyň ýa 8 studentler
ikun mer hiç şeýle habar hatyry ýok. Şonuň üçin kim bilýän bolsa, kim gören bolsa, şu wakalyň pazygaly ýagdaý şaýady bolan bolsa, şol gözlenýän ýaşlaryň en atasyna, dogan arnaşyna ýa-da bize ýüz tutup aýdyp bilersiň. Ýa-da islenýärňize, ol özüňize bagly ýurtdaşlar. Ondan ýene-de bir zat şu ýerden maňa maslahat berdiler. Şol ýanky Adana şäheriniň walisi bar, ýa welaýatyň gubernatory, ady Süleyman, familiýasy Elban. Cenab Elban, ýa Süleyman Elban. Biz sizden haýyş edýär, türkmenler bol. Şol şu mahal ýitirim bolan ýa atlary belli däl, ýöne ýollaşlary bar şo taýda. Şolaryň aýtmagyna görä 8 sany student ýaşlamy şol Adana şäherine atly sorsuz ýetipdir. Sizden ulukan haýyş şolaryň atlaryny aýan edip ýanky direm bolsa ýogulyny bolsa dogan arnaşlaryna habar bermeňizi sizden soraýar, haýyş edýär. İslam öz welaýat sahypaňyzda, gazetinizde nerede ýazylýan bolsa ýogulyny sanawyna goşuň biler ýaly howsarlary bize uğradym, ýa ýollaşlaryna aýan edin, sebäp ýygyna galan en atalarynyň bilmegi zatlary zerur diýip hasap edýär. Şonuň üçin sizden ulukan haýyş, Cenab gubernator ady ýanky Süleyman, familiýasy Elban. Sizem ýanky şol gubernatory ýa waliýe we waliligi watandaşlar ýüz tutup bilersiňiz, haýyş edin, tapyp berseler ýetkileňizi, bizem bärden başardygymyzça güýjümizin ýetdigiçe size ýardam we kömek etmäge taýýar. Ene şonu aýdaýyn edim. Ýene-de bir habar, onuň şu pazygaly ýagdaýda hoş habar diýip aýdaýyn. Ene biziň türkmen ýigitlerimiz 112 sany ýigit vizasy bar, ýok, pasporty bar, ýok, şu zatlara garamazdan 112 sany ýigit hana Abu Bekir'e kömek etmäge volontier hökmüne ýola düşüpdirler. Berekella ýigitler. Ene hakyky türkmeniň kimdigini şu taýda subut edýän. Ene türk dogalaryň düşen kyn ýagdaýyny, pazygaly ýagdaýda siz hiç zatdan heder etmän öz durmuşyňyz, işiňiz, ýagdaýyňyz, ýygyňyzda galylyk hiç birisini aladasyn etmän. Ene şu gün türk milletiniň, döwletiniň, dogalarymyzyň başyna düşen agyr günne siz ene goluňyz çermep kömek edip barýaňyz ýa bardyňyz. Sag bolun, Taňry ýalkasyn, ýigitler, gyýylar hemmäňiziň toýuňyza gaýsyn. Şonu aýdaýyn edim, şu mar gelen habarlara görä, ýurtdaşlar sizem awgany garada çekilip oturmaň diýip näçegede gaýdýan ýerli ýerden şolary ýaly kömek edin. Hana o 110 ýigit işini uzaryň taşlap gitdiler hana Abu Bekir'e tarap. Sebäp o taýda 10 welaýatda entek üstü açılmadık ya bağırlanmadık, yumurlan jaýlar gatykan. Kömek gerek, hemme ýerde gerek. Keselhanalarda gerek, volontier bolmak gerek. Köşeleri ýykylan jaýlar arsalamakda gerek. Utanmaň, çekinmäň, görkezin türkmeniň kimdigini gaýrat edin. Ene şonu haýyş edýän edim sizden ýene bir gezek. Boran hormatly ýurtdaşlar, gecäňiz rahat bolsun, saglykda görüşelim. Inniki habarlar açyldy. Taw oturuň.